şeriatımızda sagîra deyip kime deyilye, balığa deyip kime deyilye. Hayti bir qyda olan iki görüm görse, aybaş görse, şol günden beri şeriat şoňa balığa bolupdyr diýip aýtýar, namaz şoňa farz, arada şoňa farz, barly bolsa şeriat şoňa bay diýip hökmet ýan bolsa, hat şoň moýnuna farz, barly bolsa baranda bolsa şeriat şoňa bay diýip edap etýän bolsa, gurbanlyk şoň boýuna wajyp bolýar. Elbetde eger qyda olan görüm görmese näme, onu 12 ýaşyň dolmaklygyny şo qydyň balyga bolmaklygyna hitap edilýär. Şol günden beri ýankylatlar şoň boýuna gerekli bolýar. Erkek olanlardan näme? Erkek olanlardan eger erkek olan giyecek yatıp da osun şoň boýuna wajyp bolsa, şol onun balyga bollygy ýanky aýdan 4 adım namaz, arada hac, gurbanlyk ýanky aýdan datlan bilen şoňa gerekli bolýar. Elbetde eger erkek olanna ýanky giyecek şu turatında osun şoň wajyp bolmasa näme? Oňa haçan balyga diýmeli? 15 ýaşyň dolmaklygy bilen şol oglan şeriat näme diýe? Şoňa balyga bolupdyr diýip aýtýar.